Gözel vardır, gözellerden ziyade onun hizmetine bolasın gelir. Salam dostlar. Bugün Şaylan Lezzet stüdyamızda Melhem Spa'nın kosmetologu, dermatologu Laçın Söyünova. Şaylan Lezzet stüdyamıza hoş geldin. Hemmede salam, gıyıllar, gelinler, dostlar. Spasiba, что men çağıran için Kerim. Bugünkü siyomkamızda men çınım bilen öýde edýän naharmy, saladymı, işo hemmeden gowaryan, gelinemden garaşýan elbette maskamyny görkezmekçi. Dostlar, Laçın biraz tolgunya. Bugün bizim Şaylan Lezzet stüdyamıza geldi. Yüz götürüm, TV önümlerden olan gög önümlerden kızların gözürlüğünü arttırıyor. Ona Laçın tolgunu maziyalı, Laçını aile sehra kompotundan koyup beriyaz. Yurdumuzda en tagamlı kompotların bir aile sehra. Laçın, bugün ne hemen taýinap berýär? Mantı tayarlamakçı. Takoy resepte. Ýollaşma gowar ýapak emmäňden gowararsyňyz diýip umyt etýän. Dostlar, aile sehra bilen bugün Laçının mantysyny ýer. Hakykatdan hem goken ba. Laçın, mantı pişirmek için näme gerek? Mantı pişirmek için kakabı içine et gerek, un gerek, kakabı içine mantı hemmemde öýmüde pişirýär, şonu ýaly hemmedat gerek. No, bärde başga adajykka resepti ütköýär. Ona mäder edip durkamyz görsün, no, sekret. Dostlar, Laçın kosmetolog şeýle soğanın daşyndan we beýlek gögönümden daşyndan maska taýynlaýar. Häzir görýäs nähili maska taýynlaýar. Dostumuz ören pravilny şoň üçin nahar pişirip başlanyny ýalykdan başlaýar we bismillah diýip taýynlap başlaýar. Bismillah diýip hemmekşen başlaýar. Ýöne başy kuchnyada saçyn gaýyp görmediler, pravilny. Laçın sen şu ýalyk daňjyňda o brazilski seriallarda kıyılaramıyorsun. Jadi bilen. Laçın sen özün hakda aýtyp bersen, kanalymyzyň agzalary sen tanasy gelýär, bilesi gelýär, künäriň hakyny, onuň sen tejribeň hakyny. Men baran kosmetolog härne hemmesi gowarýar gıylar. Öňe mudama men özüm hem şonu ýalyp. Häzir men kompotdan içeň. Ono Aile sehra. aile sehra. Вообще gowy. O godan göçmek problem şo ýolda kosmetologlar bardy. Ve okuyan näwrümde şo tak bar ýadım höwet edýärdim-de. Talip baktın ha? Nerede okudun sen? Medicine okudum da. Aha. Потом Питер институту. Ha, da şaýurtda medinsuda okudun, Türkmenistanda medinçilikçi. Soň şo ýer bitýärdim-de. Höwet edýärdim. Näme höwet edýärdim? Maska çalyp oturýarlar, hep bir kene ayarlar, klient oturýarda. Men şunu ýaly işim bolsa, klientler kene bolsa diýip ardy edýärdim. Şo döwür, ýani znam näçe bolýar. Yine bir gida gaýtýas, ýagşy niýet ýarym döwlet. Laçyn talip wagty ardy etýär ekeni salonlara gidip kosmetologlaryň klientleri kän ýüzüne maska çalyp oturýar. Bugün Laçynyň öz salony bar we Laçynyň öz salonunda müşterileri yüzüne maska çalıp oturýarlar. Da maska çalıp oturup, men maska özüm çalıp berýär. Odan naklarda özüm çalmaly, oturmaly, ýene ýummaly, özüm ýapmaly. Şo naklara gyzyklanýardym da, hakykat özüm kosmetologiýa öwrenip başladym, ýuwaşdan öwrenip, soň ýylyň eline işledim. Soň Moskwada işläp gördüm, Pittsburgh'da. Şeýle ahir öz salon açdym. Конечно, yanında bir podдержка bermese bolmaz. Gıydar salon açmak isleyen, salon işletmeyen gowaran gıydar olsa, kommentariyada yazın öz soraglaryňyzy, Laçyn size günden gün jogap berýär ýa-da Laçynyň kanaly ştaýda görkezlenir. Laçyn öz salonuny açmak üçin näme gerek? Salon açmak üçin обычно sponsor gerek. Ol öz salon açmak üçin ýok. Her kim öz salonu sırası açmak kıyınna. Birinin salonu işlettiler. No kosmetolog boljak bolan обязательно медицинский образование. Biz этого не так. Türkmen medisinadan bilimin bolaýmaly. Laçyn salonda sen nähili işler etýäň? Nähili gözürlükleri amal aşyrýaň-da? Dediňe naturalny leczenie diler, naturalny. Naturalny otlardan maska ýasaýan, ha? Täze line öýrenip bolsa, saç üçin, soň ýüz üçin.
Daşar yurtda öyle boluşu doktorlardan maska yatıp satıp atıyorlar bir de doğru da. Bizdeki bazı doktorlar daşar yurtda yok. Güzellik deydi, at kulak deydi. Yurdumuzun üzerlik ve beyliki tabii ösümlüklerinden gözörlük beceriş prosedurlarını yerine getirir ekan. Şeýledem? Ya, ne soğan alalı. Farşını taýnap başladım. Etine, kakaba içine hemmeksin oynamansı bir şey şolar yalı resepte. Bir şeyin rütyen hava şolar yalı. Et, soğan, burç, dut. Aba için Türkmen mantı mı ya? Hava Türkmen mantı. Onda sen mantık adında pişiremek diýdiň ha. Men başka hatta pişirene görürsün da. Indi soğan attık. Yani sürprizin öňünden aýtmaly diýär. Başyn mantyň farşyny taýynlaýa. Indi kartoşka arasana. Kartoşka falan. Aba işine kartoşka soğan işler bana galýardy. Neme bölmekten bana aýt şup odan öyle. Käbir telewizorda peredaçalar görýärdim-de, şoň ýaly peredaça desim gelýärdi. Bizim ne kuchня peredaça açdyk. Şuň näme diýesim gelýär? Bugün men inimiň toýy, merdan toýuň gutly bolsun. Bugün seň toýuňa gelip bilemek, bugün biz syomka planlaşdyrdyk. Şoň üçin Laçyna menem işimiz has gowurýanlygymyz üçin köp zady käwagt jersiz etýärse, işimizde lezzet alýas bugün Laçyna nahar pişirýäs. Toýuň gutly bolsun. Toýuňdan görürsiň wideony. Näme edipdir seň toýuňa gelmä? Mesela şu işin sekreti, işin uğruna olmak için işin sekreti näme? Teň pikirinçe näme işin sekreti? Ösmek üçinmi? Awa işin sirri, teň pikirinçe näme? Meň pikirimçe bara şu işiňe höwes bilen ýapyşmak, hemme zady göz yumup öz işiňi etmekde. Bir näçe döreýän bökdönşiklere, kynçylyklara seretmän, ýa-ni öz işiň uğruna tarap gitmekmi kadýany? Menem şeýle pikir edýän, ýöne inanda işin uğruna olmasa adamda ýaltalyk başlaýar da, şo ýaltanman, ýapyşmaly, ýüregiňe. Ine her kime işine hedefle bizimki klientler, müşterilerle işlerde orada hiç hile ağlama, vapşe ağlaman, doğruyu aydıp, yüreğine yapışıp, klientlerle işlete, işin uğruğu gidenken ya doğmaya. Şimdi Feriden mantığın hamir verdiğe kakabı içine doğru. Bir yumurta. Gögönümden at koduny Laçyn ýygynaýar. At kodlarym pedal tarapy ulanýar şu gün. Перчатка giysen neudobno bolýar diýilýär. No ony neudobnomda näme üçin perçatka giýen? Tırnaň içine hamir gidip soňa onu ýene täzeden etjekmi? Gözel vardır, gözellerden ziyade onun hizmetine durasın gelir. Edepli, ikramlı, mulayim zada te ölünçen bile yürüsün gelir. Maktumul şahirimizin goşkusu gözellik hakkında. Yani bugün Laçyn'ın gözellik salonu işledenden soň Maktumul'un goşkusuna aytan, Laçyn sen en gowurýan şahirin kim? Men gowurýan şahirim? Elbetde gözel şahirler ba. Gözel şahirler baň haýsy goşkusyny bilýän, aýtyp beren. Laçyn köp gyzlar sen etýän işleňi, sen aktivliňi, sen maksady okunlygyny gowurýardy. Sen şeýle gyzlara näme maslahat berýän? Olar seni görüp ilham alýarlar, arzuwuňy ýetmek üçin, öz işiňi açyp bilmek üçin olara näme maslahat berýän? Diňe okumaly. Onuň arzuwuňy ýetmek üçin diňe okumaly, hereketde bolmaly. Şo bolmaýar diýip oturmaly, men pikirimçe. Bolmaýar diýip otursaň oturuberýän, kim bolursa özüň bolurmasaň ona. Köp adam işleýär, öýü bilen hem bolanak bilýän, elimdegi nokta. Öýüňe hukman mene eliň degirmedim kadýar. Öýüň işiň hemmesini bir tarapdan ýöretmeli. Конечно, kıyınırak, no çötüper. Nämetçi? Kıyınamaz. Yolaşın şeýle ýagdaý bolýardy. Sen bilýän näme etmeliligini, sana gerekse adam bilýän. Şonu turup etmeli, şonu edip bolanok. Nämetdir ete ýaltalyk ýaduma. Ýaltalykmy ka? Men tamada bolasym gelýär. Ýöne men şoňa edip bilemok. Çekinýänmi, ýaýdanýanmy? Ýöne ýaşlykdan şeýle bir näme baty. Goşky ýatlýadym, videolary görýärdim, düşämi? Edip bilemok diýip, значит, bir arajyga gatda näme? Sen şonu bolasyň ele. Näme taklaya çekinjeňlik, ýaltalyk. Обычно, o mena şo durýar. Şo çekinjeňlik, ýaltalyk näme ýen geçmeli? Şo arzuwuňa ýetmek üçin näme gerek? Pul gerek. Pul nerden almaly? İşlemeli.
Başta işlep, pul kazanıp maya koymalı. Men pikirimçe. Men şat salon açmakka men kän ýerde işler. Daja men stala koyam öýretip gördüm. Özüm nahar bişirip bilemokdum. No işle diýerdim. Indi köp adam planda iş etmäne kiçilik bile, men kiçilik bilemok. Näme kiçilik bilmeli? Men öýretip edem oga. Men çağalam ekleýän, çağalam ekleme diýalamda kakalar wa kanyşyny ekleýän men öz ganym şonýal, men şonýaladym. Men işlemeli, oturmaly alwaşy. Diňe işlemeli diýip düşünýänler. Te men özüm maksadym var, men şol bolmaly, ökman bolaýmaz. Indi täzer näme diýetdiýsen, şu hamere da diýer. Demin alyança şey koyan, abi için ecem pahir şey koyat da benim şey koyan. Laçın sen näme kompot içirýän çağalany? Du знаешь, men kompot kän alýar. Hemme firmadan amalýat dogry başdym. Çağalam. Meselem oglumam, gyýdymam, aýly sehran gowurýar. Siz aýly sehran gowurýar ha? Da, çağalar aýly sehran gowurýar. Men alsam men kän içemok, no gowken men nemesini içip gördüm kaki bu. Nemesi var ana. Eregini içip gördüm no vişne tamam şey gowken çağalam gowurça abyçyn ora kompot halanoklar no aýly sehran kompotunu gowurýarlar. Ferip başga suw içirenin, gazly suw içirenin kompot peýdaly. Bir şey gazlı su içiremok men. Öýde tutda basar söwüp beren halajynlygy barlayan gazlı su içmäň dip gizläp işlerim içiremok. Görsem içiremok. Hawa Dıçı gazlı su. Kompot. maşgaly üçin peýdaly. Конечно. Enne össe dogry. Öýtdir bu tomsa yapjak bolup tutda basar söwünüp kryşkan gaýnat diýjaladan ýok. Alýan bolly udobny ödüm. Neje daşam oşun ara. Görüm. İçýän daşyny ýöňän kompot ýapan içine. Yap bilýän kompot yap. Конечно, yap bilýär, men hemme zat edip bilýär. Hökman kosmetolog bolanda köp adam pikir edýär, kosmetolog, dermatolog eli salon işleten, şey dip titillap современный gezmeli, öýdýär, olar ýaly däl, samam jeýle. Salonyň öňüne agarotjagman da. Ne basym kartoşka etjek eslişde, gowurýan joňalatlar. Kartoşka kän noýaly bilu öýüň kartoşka kesimeli mallara seredesimle потому что men kakam aslında mallarçılık bilen biz uloldan at düýe hemme zatlar öýde. Ýaly bilu takiweşini widzisz. Ine ýağmaz gazzy, ine näme diýäs, soğanma zat diýäs içine. Mena hemmesini birlikde diýän, потому что näme owadan bişýärde. Abyçny gowurýan gowurýan. Awa. Mantynyň sirri dostlarna näkildiýär. Подливал манты. Подливал манты. Подливал manty. Laçynyň mantysı podlival manty. Awa. Ben köp alad etdim, şunu hökman ilk göresim gelýär. Şu yollaşmam yaman gowurýar şunu. Конечно, no elimde edip bersem, iýe конечно, no. Laçyn senin mantyň sirri nämede? Yoldaşynyň gowurýan mantysı diýär dostlar. Сыр nämede? Я готовлю с любовью, ну, конечно. Дуд. Bayram burçlarına mattiyaz. Честно говоря, gelinim var, şeyle burçlu nahar gowurýar. Ene şondan soň podliwasına burç atyp başladım. No вкусно получается. Dostlar, ýakynda raçyn gelin ally, gutly bolsun, geliniň aýagy düşümli bolsun. Öz durmuşyny hakda, liçin durmuşyny hakda aýdyp bersen gaýsy. Sana oğlumma, bir gyýdymma. Uluyma palit dokuýa, kiçim mektepde 10-njy klas, ondan kiçi gyýdymam 7-nji klas ola mektepde. Ýakynda. Dawutjanyň toýu bolla, oýşo toýu, iş bolla bahada emmekşe. No, ýaşajykda, потому что men özüm ýaş, men özüm gelin paka. Başda bir hil duydum özümü. Özüm garranýaly duydum, ýani znаю, garrarny ötdim de. Ýani haço hiç kim garras berer, men garrarny ötdim, no. Вообще ütgeş gowulýan eken çesna. Şeýle mi? Nabarot ýaşarýan eken köp adam diýe gelnedinden soň ýaşardym diýip çesna. Вообще gowulýan. Näme duýulýan eken çağan köpelen ýaly, 3 tane çağanmam, 4 tane çağan bolýan ýaly kene. Başa otay. Nabarot gowy. Eýle bela urodýana, oğlum bilen urodýana bar pragolka aýdyň size ýaşa. Açan giden wagtlar içim masya. Onu diýeni madama ýöre. Bular bolsa da gowda, bolmasa da gowda. O tagyak aro çel jel iňir diýen diýerler mamadama. Dostlar, Laçyn hakyky kosmetolog, özü ýaş, owadan we eýem oğlu öýlendi, gelin aldy we öz gelinini öz gyýdyň ýanyny görüp bilmek ol gowda. Конечно, ol başa gyýdyň
Gıydın ýaly öýde bolýan eken ol. Ana daşyndan diýär gelinen, "Vay gelinin eýle sakla, gelinin beýle." Hiç ýyl oralarda öýde zat edip gidýän eken ol. Sebäbi o gelinin aňyrdan gelen geline de bagylmy ka diýär. Damışda gelinim akyllyja Hudaýa şükür. Ejesi akylly, ejesine feredilýär da byçna. Aw, gyz ejesini gördi, gelin aldy ýa. Ejesini gördi, gyzyny al, gyrasyny gördi, bizini allýar ýesleşdi. Aw, dogry aýtdym. No, ejese akylly. No, köp adam diýär ejesine meňdäň ok saňa meňdäň diýär. Çesna hakykatdan hem şeýle. Maňa meňdäň, ejesine meňdäň, maňa meňdäň. Türk bilen ýene bir söz bar bilýän. Gaýny bilen geliniň Topur bar. topuru bir diýýärmi şeýle bir aýdylýar. Şo hakykam şeýle. Gaýnanyň töýlem gowurýan öýtdi. Конечно. Gudolan bolýar. Gudolam. Gudolan. Потому что гудамам мен Алла. Яш, олам. Мен bilen ýaşdaş, хороший люди. Edil men Alла, men näýrotam olaram şolar ýaly. Sen bir business lady-de, ýani Şuranı etdim şonu. Bizlejim oldu. Uf, yaşa govaru. Men adi turna современный olşet gidýän röýdýärler. Maňa. Men şoň üçin ýani men mal saklaman, ýere seretmen, gowurýan şu dep dösür hukman etdim men. Gelinimi 40 gün sakladym. Çörege çağırdy, ol halat geçdi. Ondan ol näme şoňa? Aýşo himmedan medelleler. Dostlar, Laçyn hem konservativ hem liberal. Şeýle hem işini alyp barýar, hem maşgalasyna ýeterlikli wagt aýyrýar. Bir mysal alyp bolajak gyzgelinimiziň birisi. Ya durmaýar. Köprägem öwdüm öýtýän şu gün. Ne köpräg olmadyň, samam sene şon ýalla. Aýly sahra, pomidor ýetmäsini goşýar. Awa, bunna вообще ütke şkolya. Ýiti adam renke moken görýän. Обычно yartı ложкасына meterim kädiýär. Odan üçin pomidor moş ýasa seret näl gowuzar diýän eken. Renk berýär. Da. Tagamam. Ýesem owa. Xiyara var, başka leço var. Görünüşlürken aýly sahra bul daşowuzda ýerleşýär. Şeýle öz ýurdumuzda öndürilen, östürüp ýetişdirilen gowonumlardan taýyny. Ýanky tamada atdyk ha. Aýly sahra tamady keneti очень красиво terет. Pomidor atmasaňam bolýar. No. Indi pomidor kesdik-de atmaly. Owadan üçin. Ne pomidor atdyk. Ýa-basyny öwrendik. Nece yaptık. Indi näme jatmantin bu kolreska. Şeýdan lezzet studiýamyzda Laçyn, Melike Mustafa dostlar, Mantyvykka manty. 1 2 Şeyde mantyn bükýät abyç. iň soňunda çeldi Laçyn syryny aýdanok, üýtgeşik manty Laçyn. No, gelinimiz bilýär uje. Gelinler? No, aýarlar, gelinler bilýär uje nahar. Planlar diýenler şo. Ýöne kommentariýada atdaky ýa-da aýmaň birden näge. Kaka byçny dilýän urrunda şo. Kommentariýada adamlar näme pikirse ýazýarlar. Näme pikirde ýazýarlar? Ýöne atdakylar dat ýok şo. Dostlar, edil ştaý etdik. Skоворodkada padliga bişipdi, berde Laçyn manty bükipdi. Näle nahar bişirjek bolýar Laçyn bilýän bolsaňyz ýaryn. Не знаю. Уже bilýänler atdak ýazarlar etdine. Näme diýetmeli? Şu mantyn hukman bişirip hepde de bir gede kaçsa ýollaşyna bişirip goýun. Egerde gowzada alyrjak wagtdan, meselem telefon ile gyzyl alyrjak wagtdan şu mantyn bişirip goýmaň önne. Ondan soň aýdarsyňyz näme bolýar? Gyzlar, gelinler nädip ýoldaşyňyza da iPhone 14 Pro Max aldyrmalydygyny bilýäňiz. Hepde de bir gede şu mantydan bişirip goýýaňyz. iPhone Pro Max sizinki. Şeýle. Awa. İmesem örörüm diýilýän, nahar bişik gelýär dostlar. Nimede öyle? 14 Pro sekredi. Gelinler gyzlar, myha ýoldaşyňyza, töýgüliňize iPhone 14 Pro Max aldyrmagyň syryny bugün Laçyn bilen açýar. Laçyn, deriň aladasyny etmek üçin näme etmeli? İçinden ilk liçid etmeli. İçinem ki ilk keselletmeliler. Keselleden soň liçid etmek kıyın bolýar. Naprimер, ýerden turýar. Ýylysı uçýan men abyçna. Ýerden ýylysı uçma. Ýylysı uçýan bir bakal, kompot bolsun öýde abyçna aýly sahra. Bir bakalçyk vişnenkeni içýän, и всё. Onuň gögönüp känýän. Любой da diýiçemde şonu pikirlenýän kojaňa näme diýär şo. Diňe kojaň gowy saklamak üçin naturalny içmeli. O чипсы diýdi, suhar diýdi, ýeşe çut. Kojaňa diýen etýär. Da, kojaňa diýen etdirip, потому что ödüň agram talýa aşgadan, näme üçin aşgadan ýadatmaly, çeljen aşgadan ýadaýar. Ýakal hakyny aýdyp ber Laçyn.
Yakal näli ýagdaýda çykýar, näde aýyrmaly, öňüni almaly? Öňüne alyp bolanok oň, tamasda bu içine gowraly adamlar da çykýar ýakal. Ondan köp nerwni içdeseň aşgadan ödüň awram düşüp, şondan çykýar, ondan köp güne çykýarlar, ana günden galy diýerler bu içine awazada. Aşgadan ödüňe awram düşüp gören adam güne çykanda, meselem şu gapdaly immuniteti pes koja meselemde günüje şo nir immuniteti pes da şo ýörün ýakýar. Soňra bu ýakal düşdi, hiç açanam aýranok diňe seredip gelmeli, krem, maska, immunitetin galyryp seredip gelmeli. Umuman owadan oljak bolsaň, Kyn. ala dip durmaly. Akşam ýüzüňi ýuwýan, losýona süpürýän, ine jyryny ýüzlen gurrunda, krem çalýan, bolmasa bolar. Käbir adamlar öz aradasyny etýär belli bir wagt içinde. Ondan soň goýýar, gitýär, semirek, gitýär, ýüzü gözü näl tekizligi bozulýardy. Обычно ne psikologически ära varan adamlar, köp adam ýollaşym ýanymdaky gowurýar dip özüni da goýberýärler. Ýaltanýarlar. Baýsyrana gowurýarlar diýerler. A sen öňkü döneme tar gowurtmel özüň ýadulmaýy. O dagam aýalyňy gowurarsyň, alansaň. Ha? Horam bolsa gowurýan, semizem bolsa gowurýan, edip akyp ýatanam bolsa gowurýan, ha? Näme dota gowurýan, любом случае, no чтоб titillap ýörenlere seretmedi, ýa senem şo titillemeli dip düşünýänne. Näme dota hatça ýollaşyň üçin et, özüň üçin et. Edeje хорошо. No dogry kyn ýaltanýarlar. Gyzlar size maslahat şu at Laçyndan. Gowurýar ekenip, ätýaşlygy elden bermeliler diýdim. Конечно, ты что? Dostlar, mantymyzy häzir näme etýär? Mantymy da öýrän. Gönü mantyny hadibaň üstüne goýup otyr. Da. Bir jana tal şunu wata. Öýnüsü. Awayna goýun şonsu. Şeýle aylak koy. Salada başlaýan. Men diýän şunu, hatta. Şunu Oratmaly. Kessen, mena halama kessen. Döwülse gowurýan. Owadan nolä ýeňde da gowur. Gülkelem aslında en antioksidandy bay ösümlikleriň birisi. Adamyň bedenini ýaşlandyrýan, garry bolmak däldi, ýaş etýän zady antioksidant diýilýär. Pomidoryň, hyýaryň, atkotlaryny öňemdok ýygnayas. Soňunda kosmetologiski Laçynyň ýene bir syryny görýär. Önne salata listyanam ulrağa edip doğrayar. Burada. Ayal adam gowraly wagty Mekke ise çağası, saharça, akça, owadan bolýar. Näme täsir etýär? Da, täsir edýär şu. Dudatýar. Da. Olivkowy ýag goýýar şeýledem. Awa, adaçyk goýýan, köp goýma. Adaçyk. Se bol. Siz meni alýas. Anne görünäli gowsuz mevrallyň ka. Näme süzme gowkenmi? İlk gördüňizde sesim çykmady. Awa, значит, gowkeny. Gowy. Urany? Вот, inneme şeydip näme diýär? Onu joýdy. Inni suwlen adaçykda şeydip tüzmämi zat edelim. Näçe maýda bolsa gowda şu. Ýene maýdalaýmy? Между прочим, men ýüze durtukly gyýlar bar, çisnoklyny içide diýär. Durtukly gyýlar, durtuklar bolsa, günne ýerden ajady çisnok, geçecek çisnogyň geçe bir bölegini süt bilen içmeli. Çeýnäp iýmellerle süt bilen içen ajady. Da, şonu içegen ýuwýa da içegendäki hemme mikroplar aýrýar. Onu içmeli, onu perif, onu içmeli, onu perif. Çisnok yağlı ýüzlere, ýüze problemal kojalyň gowy dermany. Gyzlar bar, is gelýär diýip köpüsi iýen nokta çysnok. Bot payetom diýen şonu is gelmez ýaly ýutmaly. Derman atanyň ýaly atmadyň, süt bilen etmeli. Bir saatlap nahar ýemeli, potom uje ip başlamaly. Ýerden. Tak süzmäň içine çysnok atýas. Bay, men bunu oňjak etdim öde. Nädir şundan soň men ýüzümdäki dürtükler gitmeli. Nädik kiçik uzaklar birat iýensiň ha. Onu ýerden nataşak içmeli. Ha, nataşak boldy. Da. No sirana diýana degen okşu.
Indi maska taýlanjak. Yumurtgaň daşy, yumurtgaň daşyna şuňa atýas. Yumurtgaň daşy belok ýygyrda garşy bolýar. Aşagdaky öňünlerden atgodum, vitamin. Şuňa alýas, vitamin. Soğanın daşını içine atacağız. Yankıyı. Soğan. Bu içine. Sudan doldurmalı. İlk qarda koyacağız. Soğanın daşını suya koyacağız. İçine atacağız. Kaynamana koyacağız. Son saçı yuğulan vakti. Son şunu çaykayan da at ve padzene durtuklon ayrıya kellen durtuklon şunu. Dostlar, soğanın qağılığını suda qaynadıp şoňa saçını yuwsam, saçın düşmediğine karşı sonra kellende durtuklar ayrı. Ama eğer iyisi olsa soğanın iyisi vadip köp adam eden o da azıcık limon damdıraylar şoňa. Astatık. Attık. Yüzüne, liçeğine mask etmek için aýly sahra Azıcık tomatın soğandan koyuyor. Hazır model rejimimizin yüzüne çalıp görýär. Это вообще görýän nähil обычно. Şon wıngman içine näçsan vitamin var görýän. Nähil bolýar. Berde giden maska ol görýän. O maskan ýüzüňe çalýan, ýüzüňe. Можно eliňe çalýan. Egerde elle pigmentasiýa dörap başlaýar. Men gelme çalıp görýän. Davay. Elle pigmentasiýa dörap başlaýar şonu. Eliňe çalıp bolýar da. Eliňe de çalsaň bolýar, ýüzüňe de. Natural maska çalýar. Da, hiç şoň diýan ýok. Ine elle pigmentasiýa meňýal hallar dörap başlaýar, şoňa da goýdýar şu. Ana şoň ýanky produktlar galan atkotlardan eden maskamydy. Ine çalyp görkezden we ine gyjaşyň ýüzi gowy, hiç diýan ýok diýip şoň üçin goýdy edýär. Suhoy bolsa da ili jyrny bolsa da bolýar, muň içinde diňe vitamin bar. Hiç kak gowy. Hem ýyrdyňa da goýdýar, ağırdyar. Galan datlar şey dip çalı vermeli. Dostlar, Laçın Melkem Spa bilen bugün padlivaly manty, Laçynyň ýürüýte salady we aýly sahra kompoty bilen taýynladyk. Inni degustasiýaň gyzykly wagty geldi. Ilk görýär. Han näme bolupdyr? Laçyn çyndan nahar beşirip bilen okmy? Da, все думают, beşirip bilen ok diýendirler. Da. O salady hem ekşem oňor ya, mantyny ilk görmeli. Manta bebe. Dostlar, mantı gatullo komportsy. Ne mantymyz alyp. Dostlar, mantı gatullo men ömrümde gören iň gowy mantylaryň birisi. Özüm gatullokan içim dol et taganyň gatullo padlivaly mantı. Laçın bizim çaydan lezzeti gepleşigimize gelip şeýle üç köşük tagan taýnap beren üçin bana köp minnetdarlyk bildirýär. Hatça yarada dämi şo manty gowkenmi? Gatullo, gat üç köşük. Indi şo 14 pro alyp bilermi şo gelinemi gyýlanma. Şonu beşirip berip. Menem alyp bermeli bolýar. Da hawa diýsen atrap bermeli bolýar da. Mesele da dostlar, şunga mantyk görseňiz, bir sany 14 Pro'da, bir näçe sany 14 Pro diýgende akyky üç köşük tagan. Onda da bizim lan şeyle Türkmen gelin gıyıldığımızın taýnayan täsin tagamy. Gatullowy сочетание вкусов. Янky süzme, янky padliva, mantyny özü için gatullowy. Da. Gatullowy. Gatullowy tagan. Dostlar, şeyle üç köşük taganlar taýynlap, şeyle gyzykly reseptleri siz bilen paýlaşmak üçin bize golda berýän aýly sahra markasyna minnetdarlyk bildirýär. Unda aýly sahra markamyzdan Laçyn siz üçin ýürüýte sowgat. Laçyn baş üstüne sowgadyňyz. Aýly sahra markasynyň siz üçin ýürüýte sowgat. Sowgadyňyz nesip etsin. Spasiba. Özüm gowurýar şularla kompotlar aýly sahrany çagalamam gowurýar. Spasiba. Menem gelemde boş gelmedi meselen. Пожалуйста. Utandırýanyz. Ben bir baranda boş varma Lela. Melkem Spa. Melkem Spa bugün Şaýdan Lezzet studiýamyzda aýly sahra kompoty bilen ýürüýte tagam taýynlady we bize sürpriz edip sowgat getirdi. Köp sag bolun sowgadyňyz üçin. Hemişe owadan bolun, ýaş bolun, dogry imitlenip owadan bolmaly. Dogry imitlenip hemişe gözel bolun. Ýan ýalaşlaňydam. Owadan gowun tüýjüne harlar bilen hemişe haýran alyp durum. Ondan näme?
Şeýle ýüknüş tagamlar bilen öz maşgalaryňyzy, öz ýany ýoldaşlaryňyzy bagtly edin, haýran galdyryň we olaram size iPhone 14 Pro Max sowgat bersin. Sağ olun.